Mektep okuwçylarynyň häre okuw ýylyna okuw eşiklerini almaň ene tana turmakda ýaly barada görnüler ediler. Olara pesinden 4 gün manat pul gerekdir barada aýdýarlar. Emma bazılara aýryp görünýärde hakykatdan bu sözüň ýalandygy äşär bolýar. Soňky döwürde çağlar şeýle diýen aradalar eli aýtsa çıkarlayan çıktaşyň ene töçün işsat bolýandygy ma'lum bolýar. Çağlar üçin bir çıkarlayan çıktaşyň dünýä manna dem bolsa da şonu öz çağlaryndan aýangal däldir hakynda gurrun etmekden borçlukdur. Çağlar beýikden gelýär. Olara her bir çıkarlayan çıktaşyny ullapan edip gurrunlamak düşünjeli adamlaryň ağaçyk pikirlenmeleri barada aýdylmaly gelýär. Ol adamlar dünýäde nähili düşündip aýtjam bilen o ýöne bir düşünjeli adamlar diýmek bolar. Sebäbi bizim gençlerimiz bunun çağlara nähili giyindirip, nähili mektep formada, mektep okuwrunda ullapan çıktaşynyň ýokdugyny, olaryň öz düşünjelerini ağaçyk giyinşetmek gerekdigini, täze döwürlen pikirmeli